117-nji jelese. 95-nji ýyldan Hazreti Faruk Azam razyýallahu anhunyň zendigisinden üçlenji gysmaty. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bir küçelese bäri Hazreti Omar razyýallahu anhu hakynda gürrüň edip gelýär. Erte agşamda melek inşallah jelesäň mowzusyny öwez ederis. Bana bir zarureti ki öýde ba. Erte agşamda melek Allah ta towfik berse Mawlud hanyň üstünde gürrüň ederis. Şaýat bir 7 8 10 jelese bolsun, şaýat belki ondan da kärräk bolsun. Wagan şeýle bir zat. Kenara kimşiň öýde gyýkçygy bar. Nagadar şunsuna harç edilýär, borç edilýär. Haýwagan şi Kurana görä, sünnete görä, Hanefi mezhebe görä bad atmyş. Äwwelki gadamynda Mowludhanyýa baranda görýän ki şi 700 ýyl soran başlapdyr. Ýagny 700 ýyla çenli ummet islamda şizi benamy Mowludhany ähli sünnetde külen ýokmuş şahsen. Inşallah şonuň üstünde gürrüň ederis. Bu elbetde Hazreti Faruk Azam radıyallahu anhu şahsyýeti ki ümmeti İslamda evvelin bir adamy ki Emirül Müminin lakaby alypdyr. Wagty ki Resulullah Huda aleyhissalatu vesselam dünýeden gidenden sonra sahabalar meşweret edip, zat edip, awala Peygamber Huda aleyhisselamyň hakynda bir şol eşaraty bolupdyr ki, halifa kim bolmaly? Siddik razyýallahu anhu Hazreti Ebu Bekri meşwere suratynda meşwere edip halife etýärler. Otam aňyrdan gelen adam wagty ki Hazreti Siddik razyýallahu anhuny gygyrjak bolanda ýa halifete Resulillah diýerler. Ey Resulullah'nyň halifasy. Hop bular bir dile ýeňiljek zat indi. Otam indi Hazreti Umar razyýallahu anhu halife bolanda indi halifete halifete Resulillah diýmeli. Gygyranda, Eý, Resulullanyň halyfasynyň halyfasy diýip gygyrma bolýar. Bu aňsat zat däl. Onsoň şonda Simaý Faruk Azam radiyallahu anhuň bir kitaby bar. Şu medeninde ýok ýyllygy bardyr. Molla Abdullah Ahmediýan rahmetullahi aleyh Kürdistanyň ulamalaryndan şona zähmet çekip ýazypdyr. Beter öz nowunda bir binezir kitap. Şonda şu bagany getirýär. Ki şu dada sahabalaryň biri Ýa Emirel Mu'minin diýýär-de oňa. Eý, imanly adamlaryň emiri. Şonda bir şapba bir dolandy diýýär ýaňka. Näse beý diýýäň diýip diýýär. Muny nireden tapdyň? Muny nireden tapdyň diýipdir. Şonda ejaza bermejek ony ýa Emirel Mu'minin diýip, ony bize şu form aýtmaklyk bir kyn diýýär bize. Ýa halifete, halifete Resulillah. Eý, Resulullahnyň halyfasynyň halyfasy, aňsat zat däl. Üstünje näme diýmeli soňra? Üstünje näme diýmeli soň? Ol şondan soňra Hazreti Faruk Azam radıyallahu anhu Emirül Mu'minin hitap edipdirler. Mu'min adamlaryň emiri, başlygy. Otam öz wagtynda wagty ki halyfaçylyga ýetmezden öňçe o da öz nowuna ticaret edermişdik. Alu beru hem çynaniki zaman jahiliýetde ticareti barmyşdyk. Şol wagtda da ki musulman bolupdyr, Öz nowunda beýle şeýle tijareti barmyşdyk. O wagty halyfa bolýar. Halyfa bolanda otam indi awal işläp beren adam. Indi işlese näme boljak? Musulmanlaryň işini kim etmeli? Halyfaçylyga kim ýetişmeli? Umurat-y muslimini aýlamaly sen indi. Wagt goýmaly oňa. Şonda otam Medinede adamlar diýä üýşürdi diýä. Aýtdy diýýär, şeýle-şeýle siz bilýäňiz ki, mundan ozal men işleýärdim. Günäň şoňa gezek galsa, men siziň hiç haýsyňyza muhtaç däl. Ýöne indi siz meni bir işe meşgul etdiňiz. Ki men eger şol işe meşgul bolsam, günäň zadyma ýetişjekkä, maňa näme maslahat bilýäňiz diýipdir. Ki Beýtulmalda maňa nagadar bir zat diýip bellediň. Ki men işime siziň işiňe ýetişeýin diýipdir. Onsoň şondan näçe däne adam daş-töwereginde oty, onsoň her gaýsy bir zat pişnihat berýärdi. Ki sen palança alsaň, palança alsaň. Hazreti Ali radıyallahu anhu agzahum Ali kazabata gezek galsa Faruk ýaňky sahabalaryň arasynda hemmesinden beter Hazreti Ali radıyallahu anhu göwndemiş. Gazabata gezek galsa, ilmiýete gezek galsa Hazreti Ali radıyallahu anhu göwndemişdik ýani. Emma hop hükümetdary bolsa oňa elimden başga bir syýasat gerek. Syýasatdary gerek galsa Hazreti Omardan goňda adam ýokmuş eken. Syýasatmedary gerek galsa. Bu sahabalaryň içinden hemmesinden beter takwa her gaýsynyň öz jaýynda bir derejesi bar. Takwa gerek galsa Hazreti Siddik radıyallahu anhudan hiç bir adam göwnünde dälmişdik ýöne. Her haýsynyň öz jaýynda has bir makamy bar. Onam şondan Hazreti Ali razyýallahu anhu oty keplemän oty. Hazreti Omar razyýallahu anhu ondan sorady diýä, sen näme diýýäň? Onda orta miýana bir zat eke sen günoňşuň geçer ýalak, oňa muňa eliň sermer ýalak biz pişnahat berýän. Onda bolýa. Belli bir zat belläp diýä, orta miýana şondan diýä, aýlyk belledi diýä, Beýtulmaldan. Oşallyk bilen diýä, günoňşuň şo bilen geçirerdi diýä. Ondan bir gün sahabalaryň özleri Hazreti Ali we Hazreti Osman, Zubeýr, Talha razyýallahu anhum şularyň hemmesi hilafet wagtynda bir eýni musulman dogan innemel mu'minune ihwa bişek mu'minler dogan diýipdir Allah Taala. Şu eýni dogan torusyny ýaşap beren adamlar bileje. Ondan şonda oturyp bir maslahatlaşýarlar şeýle şeýle näme şuň aýlygynyň kämir ugry ýok şuň az şuň aýlygy diýipdirler. Hazreti Omaryň aýlygy Şyň aýyna kebap edenak. Näme diýdi? Onda şyňa baraýly bir pişnahat bereýli, sen öňküden şu aýlygyňy käneltjek bitseň, maslahat berseň. Halk käneltjek bolup özi barýar, muňa käneltjek onda adamlar barjak bolup dur-da. Otam şondan oturyp maslahatlaşýarlar, kim aýtmaly indi muňa muny? Bir dag ýaly adam, Hezreti Ömer razyýallahu anh aňyrdan atly adamly gelýärkä, bir topar adamly atly gelýär-de, onuň bir içinde pyýada gelýär. Şu pyýada gelýärkä, ine atly gelýän ýalakdy diýdi adamlaryň arasynda. Bir topar atly gelýärler, Hezreti Ömer şoňa pyýada gelýär bärik. O şolaryň arasynda gelýärkä, o da atly gelýän şupur bir heýkelli adamyş Hezreti Ömer razyýallahu anh. Şo zamanyň pälwany, zaman jahiliýetiň pälwanymyş. Onsoň kim aýdyp biljek muny? Aýtmandan çekilýärler. Onsoň şondan maslahatlaşdylar diýýär, kim aýtmaly muny Hezreti Hafsa, Ummul Mu'minin, Hezreti Ömer radiyallahu anh öz gyzy bar. Şoňa baryp tagaza etdiler diýýär. Ki şeýle şeýle sen barda Hezreti Ömer bilen gürrüň et. Ýöne biziň adymyzy şoňa aýtma diýipdir. Biziň adymyzy ki kim kim şu pişnihady berýä, kim zat etýä, muny aýtma, belki sen barda, şuňça sen şuny bellet, şuňa razymy ýa razy dämi? Eger razy bolmasa biziň adymyzy aýtma, razy bolsa onda adymyzy aýtsaň aýdan diýipdir. O hem sahabala hulasa üýşýärler, Hazreti Hafsaň ýanyna baryp, şu meseläni derjerýän goýýarlar. Ýöne ştada bir mesele bar, o-da şi hukmy Kuran şi. Ashab-y kiram radyýallahu anhum bu hukmy Kuran mejbur bolupdyrlar ki pygamberiň heleýleri bilen kepleşmeli bolanlarynda şolar perde arada perde çekipdirler. Ýani arada perde barmyş. Bu da ki ummahatul mu'minin pygamberiň heleýleri Ozam Allah Taala da Kuranda şolaň nikahlerini haram edigli bize. Biziň enemiz bolugy şola. Ýöne bahemin hal Allah tebarek we taala aýy penjase Sure Ahzab baryp okaýaňda şol Pygamber sallallahu zenanyň bu nikahlary haram-da bolsa-da ýene-de arada perde çekigli bolmalymyş eken. Perdäň yzyndan şolar barýarlar azwaj mutahharat bilen gürrüň etýärler. Ol musulman dogan şu wagt bir mesele fykhy ki Kurandan syrahatan sabyt musulman. Ol gün Ýaňy häkik baryp oturyşamyzda Garasuwda ýa penşenbe gün jelese bardy. Şol oturyşamyzda bir meseläni aýtýar ki, şu hafyz erkek adam namaz okuyanda hassa topu görünip durmaly. Indi sen hökümini haram diýen de bar, mekruh tehrimi diýen de bar. Bilýärmi? Nihaýatyn sünnet ýöne. Şu sünnet bilen hiç bir gürrüň ýok. Ineme ahadis bar. O siz şuny diýip, şuny sünnet diýip aýtýarsyňyz. Inheme adam o siz günäkär bolup gelýär diýip aýtma bolýaňyz. Inheme adam sizi günäkär etmeli diýýär-de. O şuny diýe ýeňilräk aýdaňyzda bolmaýar. Men awala biz diýdim, iliň arasynda gygyryşyp beremde, aga siz haram et kesýäňiz, siz halal sünneti kesýärsiňiz, bizde tertibimiz ýok. Hiç bir zatda şeýle däl biziňki. Hiç bir zatda-da biz iliň arasynda, öý, siz palany sen şeýdip gelme. Bir wagt bir mesele bar, mesele elmi bar. Awala sorasala, ketman elmi etip bolmaýar. Mesele şu daşy. Tüýjülik başyna aýtma bolýar. Şu mesele şu. Emma ýok, teşwik, tergip etme bolsa, tüýjülik bilen hanam janam, mesele şeýle hadyr. Şu forma şu. Şijire haşy. O men oňa diýdim, eý kaşke diýdim, biziň aramyzdaky günäkärçilikler fakat şu topuňy batyryp gezmek bilen bolýan bolsa Fakat şu mesele bolsa şu aga erkek adamdan topuklar batyrygly gezmeli, batyryksyz gezmeli. Heleýleň-de topugy batyrykly gezmeli. Eýni zenanaň topugyny kökezmeklik halafy şer bolşy ýalak, erkek adamyň-da topugy görünmän gezmekligi, batyrykly bolmaklygy halaf sünnetçi. Men eý kaşke diýdim biziň aramyzdaky bolup duran günäle fakat şu bir topuňy batyrmak ýa batyrmazlygyň sünnete gönýän bolsa, onda mesele hel, onda gürrüň ýokmuş diýdim. Muny muny hel etseň boljak. Nagadar ahkamat bar. Ki sen karar ber millete sen millete haram edip berip açjakmy sen diýdi kädile. Baba sen millete haram edip berip gerekkä. Fakat bir gürrüňde men diýdim, obaňyzda näçe adam? Indi ol oba mesal tutmak gerekkä. Obaňyzda näçe adam? 1500 nefer de bar. Hop, näçe metjidi bar? 2 metjidi bar. Men näçe adam metjide gelýär? Gelse 100 adam gelýär diýýär. Hemme jemgyň ýagdaýy şeýle. Men bir wagt ýolma salýanda, şo sal şäsdeşdi. Şo zat iki ýyl men molla okydym. Şonda şu öz öýümiziň töweregindäkileri men tanadym şo wagtda. Ýolma salýanlary bir ola hona berdi. Şonda 25 öýden bir nefer metjide gelýärdi. 25 neferden nära? 25 öýden bir nefer metjide gelýär. Hop, şerigatyň hokmy näme? Şi namaz jemaat sünnet-i muakkede. Der hokmy wajyp. Nauzbillah, Resuly Huda aleyhisselam serahaten hadisde gelýär. Ki men gawar ýany ki muazzin azan aýtsyn, Belal Habeşi radiyallahu anh şu mefhumda gelýär, azan aýtsyn. We bir ýerde imamat bersin. Men açyklaýan hadisi, alfazlarynda bu ýok. Otam şu metjide azan çekilipdir, şu metjide gelmeýän adamlar bar ahim. Şu metjide gelýän, gelmeýän adamlaryň men öýlerini otlajak diýipdir. Öýlerini otlasym gelýär diýipdir. Ýöne diýipdir, şu oglanjyklar bar, şolara rehmet edýän diýipdir. Men diýdim, fakat eý kaşki fakat şuň gürrüň bolsady ki, biz hä milleti günäkär etip bermäýli. Biziň elimizäki zat meger. Sen diýdim, metjide gelmeklik sünneti muakkede, dör hükmi wajyp, wajyp terk etmeklik haram. In hemme adam günäkär bolup ýör. In hemme adam günäkär bolup ýör. Mesela näme etmeli? Çünki millet günäkär bolup gelip ýör. A muny aýtyp bermeli däl muny. Muny aýtmadyk. Gulagyna üzdük muny. O tarapdan burnuny üzdük muny. Onda galan zat näme? Ne gadar zatlar bar. Men diýdim, ine şu aýa Kuran diýdim. Sada, saf sada şu aýa penjası Sure Ehzaby sen tamam barda oky. Şu aýata diýle, şu okujak aýatym bar indi. Şu okuljak aýata äwwelin aýy hijap diýerler. Ýani bir adam hijap diýen meseläni raýat etjek bolsa, merhele äwwel şuny raýat etmeli. Äwwelin aýy ki hijap inipdir, şul aýat inipdir. Kuranda 7 däne aýa bar, aýy hijap diýerler. Sebebi nuzuly näme? Näme diýip Allah Taala şu aýy hijaby indiripdir? Hazreti Faruk Azam radiyallahu anh gürrüňe degişlikli bir gürrüň bar şonuň üstünde. Faruk Azam radiyallahu anh bir däne hakynda kitap çykarylypdyr. Muwafakady Faruk Azam. Muwafakat, ýagny 22 ila 23 bölek Hazreti Umar radiyallahu anh şeý Pygamber sallam wagtynda iman getiren wagtyndan bäri 22 ila 23 muret bar Hazreti Umar radiyallahu anh zindigisinde. Ki Hazreti Umar bir zat diýýär, Pygamber sallam başga bir zat diýýär. Hazreti Umar bir zat diýýär, sahabalar başga bir zat diýýär. Allah tebarek we taala Hazreti Umaryň eýni öz aýtşyna görä aýat indirýär. Ýagny Hazreti Umaryňkyny täýit etýär Allah Taala. O saraý jeňgi Bedirde-de şeýle bolýar. O şoňa meňzeş, şoňda bir hijab. Hijab meselesinde galyban Seýid Buharyň rowaýaty. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anhu ya Resulallah yedhulu aleykel birre vel fajir. Ya Resul Huda her gaw teleke seň öňüňe girip çykyp dur şu diýýär-de. Şu zamanda owal atlymy çyky zatlar. Sal saly penjemi bi'set gameride hijri gameride ýani Pygamber sallam 13 ýyl Mekgede bolupdyr. Medinede-de 5 ýyl bolandan soňra näçe bolýar jemen 18 ýyl soňra şu mesele hijab nazil bolupdyr. Ýani ondan owal hele erkekler girip çykarýarlarmyşdy. Gaw adam da gelýär, telek adam da gelýär. Ýa Resulallah, ýedhulu aleýkel birre wal fajir. Ýa Resulallah, her gawy teleke gelip dur seň ýanyňa. Eger sen şulara emretseň ki hijap etsede diýýär. Ýani külen erkek heleýle görünmesin, ola beýle bolsun, beýle bolsun. Hazreti Omar radiyallahu anh pişnahady beripdir. Ýene bir rowaýatda gelýär, Hazreti Omar radiyallahu anh Pygamberyň öýüne barýar. Ondan Bibi Aýşe radiyallahu anh Pygamber oty bir arak şon sünnetçi tertibinde gazany üýşüp iýerdi. Ondan Hazreti Omar şon oturyp nahar iýip oty. Ondan şonda birden Hazreti Omar radiyallahu anh eli Bibi Aýşäň eline degipdir. Bir form bolýar. Lew ota'u fi kunna ma ra'ayt ma ra'aytukunna aynun diýär. Gaty narahat bolýar Hazreti Omar radiyallahu anh. Men eger men diýen edilse diýär, sizi diýär bir göz görmer diýär-de. Men aýdanym boljak bolsa diýär şu meselede diýär, sizi bir göz görmer diýär. Ýani siz külen erkekde juda bolmaly, helile juda bolmaly, siziň şu wujudyňyz Çarçuwa bedeniňiz ýüzke dursun-da, hiç kim sizi görmer diýýär. Soňam şu aýaty Kuran inipdir şuň hakynda. Hazreti Omar razyýallahu anhunyň muwafygyna aýaty Kuran inipdir. Aýaty Kuran näme diýýär? Aýy penjasy, 53-nji aýat Sure Ahzabdan. Wa iza sa'altumuhunna mata'a Fes'eluhunne min wara'i hijab, zalikum atharu liqulubikum we kulubihin. We izâ se'eltumûhunne metâ'a Eý sahabalar, her wagt ki pygamberiň helelerinden bir zat sorasaňyz, fes'elûhunne min werâi hijâb perdäň yzyndan soraň diýýär. Ýani awwal erkek heleýiň arasynda perde ýokmuşda. Indi şu Allah Taala şu hökmüne görä musulman dogan, hom sahabalar derrew Resulullah ara perde çekýärler. Erkek o tarapda, heleý-de bu tarapda. Ýani eger ehýanan pygamberiň öýüne gelýärler, O gürrüň etjekler, biraz sorajaklar, mesele ilmi sorajaklar indi. Eý şu muratda ki bu taýda bu gürrüň ýok, men zehnime geldi aýtdym. Şu taýda sahabalar gelip durlar, Ummahatul Mu'minin Hazreti Hafsaň ýanyna barjaklar. O pyýasan dünýeden gidigli, şo bilen gürrüň etmek bolanda ara musulman dogan perde çekilmeli. Biz görde şi bir-de biziň aramyzda ýitip giden höküm biri. Onsoň biziň aramyzda näme diýerler bar, men ýüregimiz arassa ki biziň diýerler. Biziň teleke niýetimiz ýok. Ne? Biziň bizde bir teleke maksat ýok. Allah Taala şoňa jogap berdi. Zalikum atharu li kulubikum we kulubihin. Zalikum şu höküm. Şeýtmeklik heleý erkegiň arasynda perde bolup küllen heleýli erkeklere görünmesizligi atharu li kulubikum siziň ýüregiňizde pak pakrak We zenanlaryň ýüreklerinde pakrak. Ýagny siziň de erkekleriň ýüreklerinde şu gawy we zenanlaryň da ýüreklerinde şu gawy. Ibn Kesir rahmetullahi aleý e, tefsirinde şunuň eteginde aýtýar. Ke diýe göz diýe bir rowzeneý kalpdan çürim diýär. Wagty göz görýär, ýürege düşýär. Onsoň şu taýdan Allah tebarek we taala şu ara perde çekmeliydi diýe, küllen diýe bir zady ike vesvese sebäp bolsun. Hä? Haýsy bir zada sebäp bolsun şuň küllen arasyny üzdi diýýär. We syrahadan Muslimde Ahmetde hadys gelýär. Ki en-nazaru sehmun min nazar gözlemeklik bir okyke şeýtanyň min alfazy el hadis awuny ýazym üçin şeýtanyň zäherli oklaryndan bir ok diýipdir diýýär. En-nazaru sehmun nazar gözlemeklik bir okçy diýipdir. Şeýtanyň zäherli okundan diýýär. Onsoň şo taýdan musulman dogan şu merhele ewwelde biz hanabadamyzda şu Allanyň şu hokmuny getirmeklik gerek. Ki müteessifane türkmende şi tagryban nebed nuh derset biziň adam raýat edilmeýär. Ki şu merhele ewwelde şu biziň öz hanabadamyzyň külli mestur bolmaklyk. Örtügli bolmaly. Ki sen her wagt ki pygamberiň helelerinden bir zat sorama bolsa, ara perde diýipdir Allah Taala. O perde nirden diýip. Birewçe perdäni gurmaly bolýar, sen ýene wada hesap et. Biz diwar bilen bolsun, gamyş bilen bolsun, parça bilen bolsun, ganar bilen bolsun, her bir zat bilen bolsun, biziň içerdäki zenana, aýal doganymyz bilen biz ejaza bermeli-dä, daşardaky namähremle gelip mustagym şular bilen ertibat tapdyrlar. Belki belkul görünmeli bolýar, perdäň gaty yzyna bolmaly bolýar. Bular içiň öýüň içinde gezip Pygamber sallam gorkuzypdyr şuň hakynda. Iyyakum wad-duhul alen nisa diýipdir. Sahih Buharyň hadysy. Gaty gorkuň heleliň üstüne girmeklikden diýipdir. Keden küdürdükläp daýza saga maňa otyňmy? Şundan pygamberimiz gorkuzypdyr. Iyyakum wad-duhul alen nisa. Gaty gorkuň heleliň üstüne girmeklikden, namährem heleý, o seň daýzaň bolsa, bir zat ekeni mähremiň da, mähremiň bolsa muň muşkili ýok. Emma namährem bolsa musulman dogan, şuny hukmy Kur'ana görä Biz şuny raýat etmeli. Şu bir ýerden başlamaly-da şuny. Şu start bir ýerden gurulmaly şu. Ýöne gün dost oglan biri aýtýar-da. Näme diýýär? Men öýlenigli tan, dost oglan täze öýlenigli. O zaman wagty ki erkek doganym gelýär, men aýalym bilen bile oturyp iýip-içjek bolýar diýýär-de. O men aýtdym diýýär, baba aýala diýdim, sen tur git diýdim. O bir düşünşen ahy. Sen tur git. O öýde gürrüň boldy diýýär. Aýal doganlar zatlar, o dopul-ha dopul. Sen gaty tutýaň, sen falan etýäň, sen beýtýäň. Oň bu-da dili bar oglan. Aýal oglan oturtdym diýýär, otursa diýdim diýýär. Seň ýadyňa düşmeýän diýdim diýýär. On ýyl mundan owalky sen täze gelin bolaňda, sen aňyrdan erkek gelende sen özüň turup gitýärdiň diýdim diýýär. Sen şu ýadyňa düşýärmi şuny sen şuny aýt diýdim diýýär. Oň durdular diýýär şeýle. Dogry aýtýaň diýdi. O dogry aýtýan bolsa dogry diýip gidipdir. Şi istarty namährem we mährem raýat etmeklik, etmesizlik musulmandan bura gurlupdyr şu biziň aramyzda. Şu istart ýuwaş-ýuwaş ýöripdir şu biziň aramyzda bilýän. Indi şu wagt indi bir teňsirän adam ýalak, ýegnine kakakynam baba sen on ýyl bol, özüň şeýlediň kiýdiň. Sen özüň aýallygyňa sen turup gitýärdiň. Ýadyndan çykdym şo. Ýadyna salýaň, bir hom şeýle Suwdan kellesini çykaran ýalak. Aýtýanyň dogry-ha diýip aýtýar diýýär-de. E biz owa şeýle edip. Indi hem ýatdan çykypdyr musulmanlygym. Onsoň şu taýdan bolsa, äwwelin merhele biz eger hijabyň hökmüne emel etjek bolsak, baýat şey bolsa, baýadyň gürrüňi, wajyp şey. Baýat biz hanabadamyzy diwar bilen bolsun, gamyş bilen bolsun, parça bilen bolsun, ganar bilen bolsun, Gargy bilen bolsun, her zat bilen bolsun, biziň namysymyz öýde gezip ýeke musulman dogan, şuňa hiç bir namähremiň gözi düşmeli däl. Bu mezhebiň gürrüňi däl. Bu Henefi bilen işi ýok, Şafi bilen işi ýok. Bu dogry Kuranyň aýtýan gürrüňi. Bu dört mezhepde şuňa ejmaýy mesele. Hejabyň meselesinde üç tane mesele bar. Hejaby derhana, hejaby der birun jelbap bilen, hejaby suret. Dört mezhep, şuň ikisinde hiç gürrüň ýok şuň. Ki öý mestur bolmaly, dört mezhepde gürrüň ýok. We ikilenjiden-de daşary çykanda zenana bir puşişi bolmaly. Keşiň baramedigi haý bedeni belli bolmasyn. Üç mezhebiň şunda gürrüň ýok. Dört mezhebiň şunda gürrüň ýok. Fakat birje mezhep, birje meselede gürrüň bar, ki zenanaň ýüzi daşary çykanda açyk bolmalymy, ýapyk bolmalymy? Ki Henefi mezhep şuňa diýipdir aga, namährem bilen garşy durjak bolsa ýapygly bolmaly. Azat bolsa sen derýa kenara gitdirsiň, jeňňel etdiň, oglanlaryňa hiç kim adam ýok, düzi bilen barýarsyň, adam ýok, onda ýüzüni namährem ýok ýerde açamaly diýipdir. Onda musulman dogan gürrüň megemden çykdy bu gije, başga bir gürrüňe girip gitdim. Ýöne şuny raýat edeýli. Şu Allah Taalanyň ulakan hökmüniň biri. O maňa saňa müňkür diýerler ýöne. Gaty tutýaň diýerler. Ýene bir müň bir kep aýdarlar. O sen äjip sen şu wagt. Şu sen şu mährem namährem, o mährem namährem kindi mezhebiň gürrüňi däl. Mährem namährem dogry Kuranyň terjimesi. La junaha aleykum fi abaikum aw abnaikum. Allah Taala şunu syrahatan we şi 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 şular siziň mähremiňiz. Şunda irat ýok siz otursaňyz tursaňyz diýip dur. Galanlar Allah Taala namährem elam etdir Kuranda. O şu zatda musulman doganlar şunu raýat edeýli. Ýöne näform etmeli? Uruş dawa bolmaly däl öýde gyk-çyk etmeli. Tefhim etmeli. Hanabada nawar bilen, CD-le bilen. Ha, derhal surat kitap bermeli. Bu fehim galmaly, düşüm galmaly. Aga bagan hanabada derk etden bagan şu mesele, wagan hukm şer'i şu bizden näme? Ýetip gidipdir gynansakda. Allah hemmämize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.